Her zaman seyran edip çıksan yakin ırağa, gerkede düşse yolun, finet ilerki dağı, dağı yaslanıp yatan, mağtum ulu prağa, onun dağını nazarı, öwürlüp şam çırağa, kudretli alham çayyar, ceyhun, bahri kadara. Türkmen sahrasynyň gözelligi görenler haýrana goýar. Tebigatyň şeýle gözelligini şahyrlaryň, suretkeşleriň döredijligine ören giňlik bilen beýan edilmegi tebigata bolan söýgüni hasam artdyrýar. Bu tebigatda dağda bitýän ösümlikler adam saglygyna ören peýdalar. Ine buny kunna bu ösümliklerden rejeli peýdalanmakda hormatly prezidentimiň Türkmen halkyna ýygy peşkeş berýän Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikler adly kitaplary Türkmen halkyna uly buýsanç töretdi. Bu owadan tebigatly magtumly etrawyna gelende ilki bilen seni aýdaglar garşylaýar. Aýdaglaryň öz bolşly gözelligi özüne bendi etýär. Mundan soňra sünt hasar daglarynaky owadan görnüşler, çeşme bulaklar, summar derýasy bu tebigatda ýene-de bir täze öwüşgün berýär. Şeýle gözellikler gören her bir dörejilik işgäri özüniň işine wasp edip halk köpçiligine ýetirýär. Bir görsen Pragyň özüne meňdeş bu daglar, magtumgul Pragynyň nazar düşen ýerlerine, etrek gurgun sevitlerine de, çenler hasar töreklerine de seyran etsen, milletiň söz mirasynyň gowhar täçi, şygyryýat hazinasynyň altyn çäji bolan şahyra sarpan hasam artýar. Şol sarpadan nişan hökmüne bir ýerleriň her dagy, her deresi, her gaýasy şahyry atladypdyr. Magtumul etrawynyň gerke owasyna ýoluň düşenne, Arakçy owasynyň golaýyna dağ deresi Magtumul Pragynyň keşbini ýadyna salýar. Bu ýere gelen mehmanlarda bu keşif ören täsir garlarýar. Dağın keşfi, dağın gözelligi bilen içgen gyryklanýarlar. Ine edidileşler bilen bugunky gepleşigimizde dağ gözellikleri, summar derýasy, şeýle hem dağdaky bu keşif baradaky bir näçe söhbetdeşlikleri sede ýetirmekçi. Hormatly prezidentimiň elan eden mirasa sarpa goýmak, watan özgörtmek gelenine Magtumul Pragynyň eserleri içgen öwrenýär, şeýle hem ýaş nesillere ýetirilýär.
Men Balkan vilayetinin Maktumul etrafının Döwlet Mehmet Agady adyndaky 2-nji orta mektebiň muallimi Murat Tagif. Hormatly prezidentimiz durmuşyň ähli ulgamlaryny östirmekde, olary öwrenmekde, olary hatda bütün halk üçin bähwitli derejede ýetirmek üçin köp tagallalar edýär. Miras türkmeniň ol milli baýlygy geljege akydip barýan onuň bütün geçmiş tarihi parafatly ýoly. Ine şonuň üçin hormatly prezidentimiz Türkmeniň milli mirasyny östirmeklige aýratyn ün berýär. Hormatly prezidentimizin Türkmeniň belli tanymal tarih şartlaryny öwrenmeklige, olar häzirki nesile ýetirmeklikde, olaryň geçmişini öwrenmekle giň mümkinçilik beretdi. Esasanam ol Türkmeniň bek akyldar şahyry Maktumul Praga tarpa goýar. Biziň Maktumul etrafynda Maktumul Pragynyň keşfitinden da bütün Türkmen halkyny şeýlede bütün gerke dilimine hayrany goýar. Şahirler muny tariflap köp goşgular döretýär. Ine men hem şu beyik Pragynyň tarih keşfini tillap yüreğimdäki tetirler kağıda geçirmän durup bilmedim. Çünkü bu Pragyny gören dağlar her bir adamynyň kalbyny joşdurýar, begendirýär, gowandyrýar. Türkmen halkyna bolan duýsançyň artdyrýar. Keşfi dağı singen Pragy. Gerkez iýiline siýin salyp, dağlary ýaslanyp ýatyr, göreller hayrana galyp, keşfini sillap otyr. Nurany keşfine bakyp, baş edip taqdim edýär. Mukaddes kitabyny okap, her bendiň toga edýär. 3 asyrlap kalbesingen Maktumul Pragydyr. Yeriň meýhi dağı singen Maktumul Pragydyr. Dağlar deýin beýik bolan, daşlar deýin berk bolan, söz meýdanyny gürk bolan Maktumul Pragydyr. Soňu dağdan arkasy bar, Elbrus dağday sarpasy bar, Dürdäneде mirasy bar, Maktumul Pragydyr. Ine şu Maktumul Pragyň Türkmeniň ruhy mirasy bolup, ol Türkmen edebiýatynyň şan çıragy bolup, bütün dünýä Türkmen halkyny tanıtmakda ulakan möhüm orny eýleýär. Mirasa sarpa goýmak, waçan özgertmek ýyly münasibetli. Men hem öz ýürek dören hetirlem kağıda geçirmek makul bildim. Pederlerden miras kalan, Türkmeniň milli mirasy, asırlardan aşıp gelen Türkmeniň milli mirasy. Azady gorkut atasy, akyldar Maktum ulusy, şadestany göre ulusy Türkmeniň milli mirasy. Edep başydyr salamy, ýaşullar kelamy, gyz gelin edep melamy Türkmeniň milli mirasy. Halimiziň nefis naqşy, gopuz dutar gyjak bagşy, keçek ketenisi ýagşy Türkmeniň milli mirasy. Kelpek don, şaýsep zinati, azap dergärçilik sunwaty, ahal teke bedewaty Türkmeniň milli mirasy. Yıllarymyz bagtdan noli, mirasa sarpa buýuly, arkadan aýdyn öli Türkmeniň milli mirasy. Hormatly prezidentimiz Türkmeniň milli mirasyny öwrenmeklige, olaryň tarihi gelip çykyşyny halkymyza, geljeki nesillerge öwretmekde biziň üçin köp mümkinçilikler beretdi. Ne biziň üçin şöyle mümkinçilikler derden arkada prezidentimize sağ bolsun diýär. Arkada prezidentimiziň belent başı aman bolsun, jan sağ bolsun. İyi yurt bähwitli, bütün dünya ähmiýetli işleri hemişe rawat bolsun. Asırlaryň dowagy sen Pragy. Ziyarata gelip gerker yerine, keşfini dağlarda gördüm Pragy. Toýlar tutjak bu bir karar diýarda, oyun tirsilne, gal sen Pragy. Sen sözüsün giden umman marysın, edebiýatyň kökü damary garysın. Şahirlaryň, bagşylaryň şanysyn, yetmeýän setirmi dol sen Pragy. Adym sena bütün dünýäň diline, şogularyň her bir öýüň töründe, baky galyp meňme öýüň gözünde, söýgüň ýad ile gelsen Pragy. Ayak basan toğlarına döneyin, seyleden dağlarında gedeyin,
sen şanyňa ençe şygyr düzüň, yürekleriň sultany sen Piragy. Beýik şahyr sen ýakynyň ýadyň, berkarar döwletde artýar şöhratyň. Arkada götördi belinde adyň, asyrlaryň dowamy sen Piragy. Magtumul etrawynyň, Magtumul şäherçesiniň ýaşaýjysy Gulýna Paýramow. Bilim işgäri 1-nji orta mekdebiň muallimi. Hormatly prezidentimiz üstümizdäki ýyl şu ýyly 2016-njy ýyl mirasa sarpa goýmak, watan özgörtmek ýylly elan etdi. Bizim geçmiş taryhymyzy öwrenmek, geçmiş mirasymyzy öwrenmek. Hem de şolary ýaşlara, geljek nesillere aýtmak, öwretmek, şolaryň kalbyna, aňyna ýetirmek bizim borjumyz bolup durýar. Bizim etrafymyz, şäherçämiz beýik, akyldar, dünýä belli, Magtumuly Piragynyň adyny göterýär. Magtumuly etrafy, Magtumuly şäherçesi. Şoňa görä bu Magtumulynyň ýazyp giden zatlaryny, eserlerini, onun goşgularyny halka ýetirmek, ilki bilen özümiziň öwrenmegimiz, özümiz şoňa akyl ýetirip, göz ýetirmek düýpli. Oňa şoň esasynda da ýaşlar geljek nesillere öwretmek, ýetirmek bizde ulu borç bolup durýar. Şol urda köp zatlary geçirýär Magtumulyň özü miras. Magtumuly hakynda aýdylan pikirler, aýdylan sözler olaryň öz mirasy bolup durýar. Magtumulyň ýazan eserleri, ýazan zatlary, onuň her bir goşgusy, setiri, hemme pikirler bar. Tebigat hakynda da, haýwanat hakynda da, ösümlikler hakynda da, ýer suw hakynda da, felsefeler hakynda da, dünýä garaşy hakynda da, ilm bilim hakynda da haýsy temadan alsak aýdylmadyk, diýilmedik söz ýokda. Şuna bizim etrafymyzda kudratly, gözel yerler, safaly yerler, tebigaty baý, gözel yerlerimiz var. Olaryň her bir daşyny, her bir dağın özüni, bağı synasan, her bir derany syllap dursan, şolaryň özünde de bir näçe sırlar ýaty. Ine olaryň bizim mirasymyz bolup durýar, şolary da öwrensek. Mirasy öwrenip bizim indiki ýaşlar geljek nesillere ýetirip bilsek, bizim ulu iş etdiğimiz, bizim öňümüzdäki borçy ýerine ýetirdigimiz bolýar. Ine şu urda bizim etrafymyzda öňü besen amanylygydyr diýip bir suratkeş bar. Men onu oglulukdan bile tanaýan onu. Bilerek okuduk. 40 ýyl mundan olam. Amanyly şowatlar 25-26 ýaşlarynda bolmaly. Men näme şu dağlara seredip umuman özü suratkeşin nazary bilen seredenimde dağlarda keşf gördüm diye. Adamın keşfi biz görebilemiz, doğrusunu aýtsak. Sebäbi şonu görmek üçin suratkeşin nazary başga. Bizim nazarymyz, pikirimizde başgarak bolýar da. Bir näçe wagt geçdi welin. Soňra bir Arapçyk owasyna men düşmeli boldum. Arapçyk owasyna aman ýerlere geldim. Özüm geç wagtdy ay lowurda 14-nji ýylyň aýy giýje şol Sakaryçon dagynyň aňyrtynda lowurda ýalpyrlap dur. Diýsem ben gaty haýran galdym da. Şonu göz ýetirdim. Telpek, maňlay, göz okorasy, burun, agyl, eňek, sakaly, arkan yatan adam suraty edil. Yatan adam keş görünüdi, kalbymy giýirdi şimdi. Bizim Magtumuly etrafymyzda ören köp jülgeler, dereler,
çeşmeler, dağlar, gözül keşpler berip durýar. Her gaýsynyň özleriniň ady, tarihlary bar. Şu tarihleri okap, öwrenip bilmek de bize borç bolup durýar. Bizim mirasymyz bolup durýar. Sorum öwrenmek. Gelecekde biz ýene de işimizi şu orda dowam ettirir. Ýaşlary terbiýelemekde, nesillere ýaşlary ýetirmekde, şu mirasymyzy öwretmekde, mundan da beýle işler. Biziň etrafymyzda hormatly prezidentimiň tagallasy bilen täze muzey guruldy. Ine bu muzeyde biziň taryhymyz bolup durýar. Munyň içindäki gymmatlyklar, suratlar, keşpler, bularyň hemmesi tarih bolup durýar. Biziň geçmiş taryhymyz. Geçmişi bolmadyň geljekde bolmaz diýilýär. Şu geçmişi öwrenmek üçin, şu tarihi bilmek üçin bizim okuwçylarymyz, mektep okuwçylary baryp durýarlar, görüp durýarlar, şu öwrenip durýarlar. Hormatly prezidentimiziň mirasy öwrenmekde bize beren mümkinçiliklerine köp sag bolsun aýdýar. Ýaşy uzun bolsun, tutýan tutumly işleri mundan öwelap rowaj alsyn. Qargalam ihman barsan Qargalam ihman barsan Ujogyny geren dağlar Koňa dagy çendil hasarlyň hasreti gölün dağlar Tepesine ak don geyim, arkasına gök don geyim. Salam diysem, salam diyim, jogabını beren dağlar. Her kemerin, her bir yolu, her kemerin, her bir yolu, dün asırın ömür yolu. Baktım onu sığır yali, fıkın yere uğrun dağlar. Gatbar daşıngıl bar, kalkan döşüngül bar. Bilmem nice yaşıngıl bar, dünya görüp durun dağlar. Taşıngıldan aylanayım, taşıngıldan aylanayım. Daşıngıldan aylanayım, başıngıldan aylanayım, pırağını görün dağlar. Daşıngıldan aylanayım, başıngıldan aylanayım, pırağını görün dağlar.
Men Balkan welaýatynyň Magtumly etrawynyň Gerkez geňeşligindäki Magtumly Şahamşa müdüriniň müdiri Mätin Unnay. Hormatly adamlar. Şu görýän akyp ýatan suw Magtumly etrawynyň summar jülgesindäki summaryň akabasy. Häzir güýüz faslynyň gelmegi bilen agallar ýagurady. Mundan böýläk summar derýasynyň suwy ýuwaş-ýuwaşdan köpelmek bilen düýnüň ýagyn ýagynyň agalyň sebäpli summaryň suwy ýene köpeli urady. Kış garlaryň ýagmagy bilen, ýagyrlaryň ýagmagy bilen, ýaz faslynyň dolu ýagmagy bilen, ýaş ýagmagy bilen käwatlar summar derýasy joşup sil ýelýär. Dağlardan, derelerden toplanyp gelen siller hemmesi birigip şu summar jülgesinde, şu summar derýasynyň akabyna dolup akýan wagtlaram bolýar. Summar derýasy şu akşyna Gulbatar tarapy akyp gidip Etrek etrawynyň çaýyndaky Etrek derýasy bilen goşulşyp iň soňy baryp Hazar deňizine goýýar. Ýöne tomus wagtlary howanyň guroklanmagy bilen, yssynyň ýokary galmagy bilen summar derýasynyň suwy kem-kemden azalýar. Hem de durulanyp, durnan gözi ýalyp, duru bolup akýan wagtlar bar. Emma sil ýelen wagtlary gaty joşup gelip şu kenarynaky topraklary opurup alyp gidýän wagtlar bar. Emma şu derýanyň kenarynaky şu görýän gyrmysy agaçlar, şu agaçlaryň kökleri, şu kenarlary saklamany bir gaty bir ýardamly, bir çydamly agaçlaryna, şu görýän agaçlaryňyz ýylgyň agacy, böwsen agacy bar şu taýda. Garagaç diýe, sögüt diýe şu summaryň kenaryna durly agaçlar. Şular summaryň akabatynyň kenaryny gorumany bir gaty bir oňat peýdal agaçlar. Summar derýasynyň suwundan şu jülüýäniň ýaşaýjylary ýaz tomus wagtlary öz bakçalaryny suwarýarlar. Belleklerindäki agaçlaryny suwarýarlar. Nar agacy bar, incir agacy bar. Erik, alma, üzüm agaçlary bar. Şolary suwaryp peýdalanýarlar. Mallarynam şu derýadan suwa ýakýarlar. Summaryň esasanam ýaz pasly suwy gaty bol mukdarda akýar. Elbetde su ýaşaýyşyň bir göz açysy. Indi biziň şu töweremiz gurşap otan dağlarymyz bar. Summar jülgesindäki dağlar. Dağlaryň belent ýerlerine çykyp seretseň ajaýyp ýerler bar. Ýylçyrgaly dağlaryň ýüzünde, gaýanyň ýüzünde ösüp oturan dağ inciri bar. Gaýanyň ýüzünde ösüp oturan tagdan agacy bar. Seredip sinedip dursaň, bir gudrat ýalyk bu agaçlar iýmiti suwuny ýerden alýaka diýen. Emma elbetde ol agaçlar şu dağlarda gaýanyň ýüzünde ösmäne uýgurlaşan agaçlar. Biziň töweremiz gurşap alýan dağlaryň belli ýerlerinde gadymy rowaýat bilen baglanyşykly bir atly ýerler bar. Biziň şu duran ýerimizden Gulbatar tarapda köşeg üçin diýip bir ýer bar. Summar derýasynyň hemde gatnalýan ýoluň ikisiniň bir birikýän ýerinde, jülgäniň daralan ýerinde. Ýa-da Gundogar tarapymyzda Gerkez owasynyň geçen ýerinde Jany Toran diýen bir ýer bar. Şu duran ýerimizde çet tarapymyzdaky dağym Sakkar üçin diýip adalan bir wagtlar. Bular elbetde özüniň bir durul döwürlerden galan rowaýatam bar. Indi şu arka tarapymyzda görünýän dağda Magtumulynyň keşfi bar. Bu keşfi 1977-nji ýylda Aslyşlowadan bolan suratkeş Amanyelli Hydyr şu dağlara sinep berkaç keşfinalary düşüp muny sillap Magtumulynyň yatan keşfine meňzedip bunu suratyny çekipdir. Soňra 1983-nji ýylda şu keşfi halka ýaýradan. Şondan bäri Türkmenistanyň ähli ýerlerinden şu summar jülgesine seýahat etmäne, gezmäne gelen raýatlar ýürüýte şu keşfi görmäne, sillemane şu lowa gelip dağ öňünde suraty düşýärler. Şu jülgede güýüz faslynyň gelmegi bilen agarlar ýagy borandan soň biziň baýrlarymyz, dağlarymyz göýe görüp, otlar göýe görüp göýe surýarlar. Şumaramyna meýdanlar güýdedi. Mallarymyz
şu gögötlerden doyu orady. Şahyryň aýtmagy ýalak ýagny arkasyna göýekden geyip, defesine akdan geyip, salam diýsen salam diýip, jogabyny beren daglar ýa-da. Şu daglara baryp, düýüne baryp, gıýgyrsaň, seniň sesiň ýalyk ses ýagdan sana jogap gelip duran ýatlarym bolýar. Daglardaky jülgelerimizde miweli agaçlar bar. Ýagny ýawany incir bar. Ýawany hoza agaçlar bar. Böwsen agacy, zirk agacy, naşylar ýalak miwesi dermanlyk hökmünde ullanýan bu peýdaly agaçlarymyz bar. Ana bu dağ jülgelerinde käkilik, sülgün, turaç, şolar ýalakynda guşlarym bar. Ýaraýlar olar köpelýärler. Bizim tebigatymyzda görüp duran guşlar, kış faslynyň gelmegi bilen ýa-da ada agdalan guşlarymyz käkilikdir, sülgün, turaç, bular başga ýere göçüp gitmeýärler. Şu öz yerimizde, şu dağlaryň jülgelerinde dışlaýarlar. Ine şu bizim tebigatymyzy gorap saklamak üçin ýörüte gorahanalar döredilen, bizim şu etrafymyzda Sünt hasarda atly gorahana bar. Käbir ýerlerde keyik turgularlarym gabat gelýärdir. Esasanam keyip bulun sünt hasardağın üstünde şu taýlarda gezýärler. Esasy gorahanyň esasy merkezi sünt hasarda şu dağlaryň üstü. Mene şu ýyl hormatly prezidentimiň eglan etmegi bilen mirasy sarfa goýmak, watan özgürtmek ýyly diýip eglan edildi. Mene biz muzeý işgärleri muzeýdäki milli gymmatlyklarymy halka ýetirmek, şonu wasp etmek bilen çäklenmän tebigatymyzy şu dağlarymyň gözellüklerini wasp edip halka ýetirmek üçin işler geçirýär. Biziň milli mirasymyza sarpa goýan hormatly prezidentimize köp sag bolsunlar aýdýar. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl ýurt watan üçin alyp barýan işler elimizden rowaç bolsun. Gofurcan ellettir, gofurcan ellettir, gölen sunmarın nari, görmedikler görsendir, görenler hıridari, görenler hıridari, gölen sunmarın nari. Çeşmelerden su içer, bakar kunçosun açar, gülisin her yan saçar, yâda salar gül yâri, yâda salar gül yâri, gödelsin morunlari. Aha, bağları hatar hatar, bağları hatar yokarsa dayna yeter, yılva yıllan bol biter, alen akli enari, alen akli enari, yâda salar gül yâri. Sapalı ay deresi, imiş abay deresi, mivelerinin seresi, gözelsin morunlari, gözelsin morunlari, yâda salar gül yâri. Güýgeler ýagmyr ýagar, güýgeler ýagmyr ýagar, gyýyp gelinler nar ýagar, gözellere baş eder, belen basly çynary, belen basly çynary, ýada kalar gül ýary, gözelsin morunlary, görenler hıridary.
istemin. Bakılan mehinden doysam bağı bostan istemin. Royun gelir şemsi kamar olma hitaban istemin, istemin. Bakışın soğuk kıllı bilbil Bavqi dövran istemin. Gülpüne ben deyledim dost gayrıdından istemin, istemin. Aha can verip kanı sına memnun bolvan gelirim. Tenim depten kolum kalım acab vasfını yadarım. Görmeyen kenarını aşkten içreylerim. Kimler olup sen üçün tılla köşüler dilerim. Gayri adaletli hakim hanı sultan istemin. İsmim verer keyparağı yaz tutanır ilerim. Gözlerim hoşvan toluklar olunur dost dillerim. Girdim sen seyledim bağda kurban güllerim, güllerim. Benden göz yaşıma leylek akmaz fiillerim. Boynum sıra bitmiş olsan minnami kan istemin, istemin. Benden göz yaşıma leylek akmaz fiillerim. Boynum sıra bitmiş olsan minnami kan istemin, istemin. Men Balkan vilayatynyň Magtumly etrawynyň Gerke dobasynyňky Magtumly muzeýinyň işgäri Aşyryka Anoglyba. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen 2016-njy ýyl migrasa sarpa goýmak, watan özgörtmek ýyly diýilip aglan edildi. Hormatly prezidentimiziň pehim paýhasy, öwüt ündegi, beýik mukaddeslige beslenen bu başçygary ähli halkymyzyň kalbyna çäkdi söýgü bolup siňip gitdi. Sebäbi geçmiş mirasymyza sarpa goýmaklaryň özi, ata-babalarymyzyň gahrmançylykly geçmiş ýoluny baky tagdim etmekligiň özi ähli insan kalbyna mahsus bolan beýiklikden, mukaddeslikden nişan. Umuman gymmatly geçmiş mirasyny öz goýnuny besleýän milli gymmatlyklarymyz bolan, ýagny nepizlikde, owdurlukda, gözellikde özüne dünýäde taý gelmejek elde dokulan hallarymyz diýjekmi? Ýa-da owdurlukda, ýyndamlykda bütün dünýäni baglayan ahal teke bedawatlarymyz diýjekmi? Ýa-da gelin gyýlarymyz tarapyndan amal bolýan, älim gözelligini öz içine alýan ajaýyp kestelerimiz diýjekmi? Ata-babalarymyzyň bize goýup giden öwüt ündegi, salamlaşmagyň ýagşy edebi, ula hormat goýmak,
keçini silamak ýaly şuun küneçeli dowam bolup gelýän ajaýyp däpde surmyza bolan çäksi söýgümiz bugünkü günne beýik mukaddeslige öwrilendigine biziň begençimiziň büýsonçymyzyň çägi ýok. Elbetde geçmiş mirasyna sarpa goýmak bilen gelecekde de ata-watanymyzyň bedew bady bilen öňe ösjekdigine biz dolu onanýas. Gymmatly hazinaly geçmiş mirasymyzy öz goýunyna besleýän ajaýyp muzeýlaryň birde dünýä belli beýik insan, söz ustady, bütün dünýä edebiýatynyň genji hazinasy, dana tamyz, magtuma tamyzyň hormatyna bina edilen edebi muzeýdigini uly büýsonç bilen aýtmak isleýän. Elbetde magtuma tamyzyň bu muzeyi indi ensemel bäri il halkynyň hyzmatyna, elbetde magtuma Pragynyň hormatyna bina edilen Magtumlar tamyzyň edebi muzeýinde Magtumly Pragynyň hut özü bilen baglanşykly bize miras galan, ýagny ilkinji gymmatly hazina da Magtumlar tamyzyň hut özüniň Hindistanyň alyp gelen, ýagny gyýdogony dübeýda sowgat üçin alyp gelen çäýnegi diýip hasap etýär. Elbetde Magtumlar tamyz jahan keşde şahir bolan soň dünýä keşdeden adam Seýleham onuň uça bilmen neýländiň goşgusyna köňlüm ister gessem dünýä älemi ganatym ýok uça bilmen neýläýin okuýur men ýazar men ense kelamy manysyna saça bilmen neýläýin diýen belent duýgusy ony dünýäniň köp döwletine täýat alyp gitýär. Ine şol wagtda da Magtumlar tamyz Hindistan döwletine ýyl ýarymlap täýat edip öz ata watanyna dolanyp gelenine şol sowgat çäýnegi gyz jigisine sowgat alyp gelýär. Umuman bu çäýnek Magtum Pragynyň öz önü wesen mekany Gerköz obasyna saklanyp galyp, ýagny elden ele, nesilden nesile geçip halysanyň eline saklanyp galan. Elbetde bu çäýnege muzeýde gelip muzeý gymmatly hökmüne sin edenmize bu çäýnek aslynda Hytaýyň önümi bolup, onuň daşy näki bedeg umuman toglanyp ýatan ýylanyň şekili Hytaý bedeg bilen bedelen. Umuman bu çäýnek bizim obamyzda ýaşap geçen, ýagny Magtumlar tamyzyň jan ýegeni Zelili'nin gelini, ýagny Zelili'nin Mehmet Döwlet adly ýekeji oglunyň aýaly Halyjanyň eline saklanyp galan eken. Elbetde bu çäýnek ilki bizim obamyzda, ýagny Gerköz obasyna Magtumlar adynda 3-nji mektebimize 1967-nji ýylda Magtumlynyň edebi muzeýi döredildi. Elbetde şu nepis owadan çäýnegem, ýagny Magtumlar tamyzyň gyýdogan dübeýda sowgat eden bu çäýnegi ilkinji goýulan gymmatly hazina diýsegem ýalňyş däl. Ine şondan bäri Magtumly muzeýine gymmatly esbap ýokmuna şu günkü şeýle saklanyp gelinýär. Mundan başga da Magtumly muzeýimizde, ýagny Magtumly atamyzyň söýgüli gyzy, meňli gyzy, hut öz eli bilen ýasan gymmatly ýüzügi saklanýar. Elbetde şu muzeýe gelip Magtumlar tamyzyň özüniň keramatly gollary bilen ýasan ýüzügini, ýagny söýgüli gyzy, meňli gyzy ýasan ýüzügini sin eden wagtymyzda şol ýüzügiň ýüzünde arap elbinde köpü bedek hatyny meňli diýilip ýazylan. Elbetde Magtumlar tamyzam näme şaýtap ýasaýan ussa bolurlygy biziň hemmämize edebiýatdan mälim. Elbetde Magtumly Pragynyň öz söýgüli gyzy, meňli gyzy hakykatdan hem öz eli bilen ýüzük ýasallygyny onuň söwüş bilen diýen goşgusyny ham bilmek bolýar. Ýagny onuň söwüş bilen diýen goşgusyny ýurup getmez uzagyna, düşdüm pelek duzagyna, meňli gyzyň ýüzügine gaşlar goýsam kümüş bilen diýmegi, ýagny özüniň ýazan goşgusyny şol meňle bagyşlap ýüzük ýasallygyny bilmek bolýar. Şeýlegem biziň muzeýimizde enseme gadymy esaplan enseme saklanýar, umuman halk hazinasy hasaplanýar Magtumly muzeýi. Şeýlegem biziň şu Magtumly muzeýimizdäki ekspozisiýasyna özüniň münasip beýanyny tapýan Magtumlar tamyzyň dagy singen keşfetdirim. Umuman Gerköz obasyna ýolu düşüp, ýol boýy ajaýyp tebigatymyzy, dag tebigatymyzy hiýlap gelýän wagtyň umuman Gerköz obasyna 3 kilometr galyna Arapçyk diýen obanyň ilerisinde Sakorçon dagy diýip aýdylýan basy asman bilen bäsleşýän Belent dagyň eglik gaýtýan böleginde eňit ýüzünde Magtumlar tamyzyň dagy singen keşfine gözüň düşýärligine biziň begençimiziň, büýsonçymyzyň, gowançymyzyň çägi ýok. Elbetde Magtumlar tamyzyň bu dagy singen keşfini, ýagny 1977-nji ýylyň tomsunda suratkeş Amanyelde Hydyrowyň görmegi elbetde şeýle ajaýyp
tebiği täsirlik diýip hasap etýär. Sebäbi Magtumulynyň dağı singen kesbi diýen ajaýyp eserin awtory suratkeş Amanyelde agamyz hut Arapçyk obasyna eneden oglup önüp ösüpdi. Şu ýerde Magtumul atamyzyň dağı singen kesbi agzanan wagtynda Türkmenistanyň halk suratkeşi Ayhan Hazifiňem adyny agzap geçmek şeýle buýsançly waka. Sebäbi 1947-nji ýylda umuman Ayhan Hazif Magtumul atamyzyň dünýäde aglan edilen kesbini döredipdi. Suratkeş Amanyelde Hydyr diňe Magtumul atamyzyň dağı singen kesbi dälle umuman en seme sungat eseriniň awtory. Ine menim şu ýerde Magtumul hakyna ýazan goşgymy okamaklygy makul bildim. Magtumul dany sen. Elime belgili, ey dana atam. Oğuzhan kowmynyň kıblagähisin, geçmişin geljegiň aslyna yeten, paýhasym manynda akyl gämisin. Beýan etdiň düşdi uran ahwalyň, aýan etdiň patalan şol halyň, gudrata eýlenni beýik balyň, hak taalaň halaty sen haly sen. Hakdan içip hakykaty sözlediň, müň sowalyň jogabyny çözlediň, dünýä ýüzüniň aýnasyna meňzediň, ol Jemşidiň keramatly jamy sen, ýyle ýaýdyň halallygy sogaby, öwüt pendiň alnymyzyň togaby, özü ýagşy zata tili dogaly, ýyldyzdan ýol ýasan asman aýy sen. Dananyň danasy insanyň beýigi, adam zata söýgi iň belent duýgy, azada atamyň akyldar ogly, kalbimdäki soňlanmajak nama sen, sejdegähim adyň dille dessanım, şeýda bilbil bagy içinde bossanım, halk ýadyndan gitmez söze ussadym, asly gerkez Magtumul dany sen. Geçmiş mirasymyzy öwrenmäge, onu halk köpçüligine giýinden ýaýmaga şeýle giň mümkinçilik döredeni üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýtýan. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ýaşy uzak bolsun, belent başy aman bolsun, il bähwetli, döwlet ähmiýetli, dünýä ähmiýetli, umumy adam zat bähwetli tutýan tutumly işler elmydam rawaz alsyn. Dağlaryň wasbyny beýan eýlesem, dünýä bardyr, hemim bardyr bu dağlar. Pıragynyň dili bilen sözlesem, dünýä döräp berkarardyr bu dağlar. Ömür egilmeje, synjak başlar. Owul ahyr beýikleri sırdaşlar. Dogun diýip gelseň, saňa gardaşlar. Merdin merdanlara ýardyr bu dağlar. Bu dağlar dünýäniň barlyk möhüri. Kim dağı yüz tutsa, biter möhüri. Hak diýseň bu dağlary berer mehrini. Namuslar, wujdanlar ardyr bu dağlar. Oka bilseň gasyn jemari, duruşuny pähimdir, duruşuny mani. Başyndan her zaman gitmez dumani. Hem ömürdür, hem gubardır bu dağlar.